Salam Ata TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Aşgabatda ulug forumna çağıryldy. Türkmenistanyň wekiliýeti COP29 maslahatyna gatnaşýar. Türkmenistanyň aýalty syňaglaryny guramak maslahatdaşyldy. Tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkara ýarşy başlady. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň halkara ykdysady hyzmatdaşlyk müdürlüğiniň başlygy Ilçi Atagelli Haljanow Tehranda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Asadxan bilen duşdy. Bu barada guramanyň resmi saýtynda habar berilýär. Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini belläýän Ilçi Haljanow guramanyň baş sekretary Asadxany paýtagtymyz Aşgabatda 26-27 noýabrda geçiriljek halkara ulug saşyr geçelgileri özara ara baglanşyk we ösüş 2024 adly 3-nji halkara maslahatyna gatnaşmaga çağırdy. 2024-nji ýylyň sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlisiniň çäklerine Türkmenistanyň Daşary işleri ministri bilen bolan duşugynyň ähmiýetini belläýän ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Asadxan Türkmenistanyň guramanyň başlangyçlaryny gollamakda hemde gatnaşmakda işçiň orun alýandygyny belledi. Duşukda guramanyň käbir seýitleýin başlangyçlary hususan ulug energetika we daşky urşa boýunça öňe sürýän başlangyçlar aranyp maslahatdaşyldy. Baku şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgümegi barada çarçowy konwensiýasyna gatnaşçy taraplaryň konferensiýasynyň 29-njy mejlisi öz işine başlady. COP29 howanyň üýtgümegi bilen bagly ähli syýasaty aralyp maslahatlaşmak we bu ugurda ýurtlaryň arasynda özara gatnaşyklary pogtalandyrmak üçin möhüm meýdançylaryň biri bolup durýar. Gatnaşçy ýurtlar howanyň üýtgümeginiň täsirlerini azaltmak we energetika geçişini çaltlaşdyrmak barada pikir alşarlar. Bu gezekki mejlisiň gün tertibine laýyklykda ýurtlar üçin howanyň üýtgümegine garşy görüş çärelerini maliýeleşdirmek bilen bagly täze ähli maksat kesgitlener. Howanyň üýtgümegi bilen bagly maslahada Türkmenistanyň wekiliýeti gatnaşýar. Türkmenistanyň bilim ministrligine, Türkmenistanyň bilim ministriniň ornwasary Ataýew bilen Daşkent şäheriniň Beýik Britaniýanyň konsullugynyň müdiri Denisa Wodengemyň ýoldaşlygynyň Britan wekiliýetiniň arasynda duşuk geçirildi. Taraplar bilim ulgamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň geljegini we urlaryny, şol sany Türkmenistanyň bilim edaralaryny okutmaň öňdewarjy usullaryny ornaşdyrmak we ingliz tilindäki maksatnamalary ösdürmek bilen bagly meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Britan tarapy bu saparyň maksadynyň Türkmenistanyň bilim edaralaryna baryp görmek, ýoldaşlary we ingliz tili muallimleri bilen duşuklary geçirmek. Şeýlekem ingliz tilini okutmaň käzirki zerurlyklaryny öwrenmekden ibaretdigini belledi. Duşukda aranyp maslahatlaşylan meseleleriň arasynda Türkmenistanyň IELTS bu ingliz tili boýunça bilim derejesini bahalandyrmak üçin döredilen halkara syňag ulgamy. Syňaglaryny guramak babatda hem pikir alşyldy. IELTS 11 000-den gowra gurama, şol sany uniwersitetler, işberjiler, hökümet we ýürüýte edaralar tarapyndan netijelere kabul edilýän dünýäde has ýokary ikrar edilen syňaglaryň biridir. Iki ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň arasynda şol sany 2 diplom maksatnamalary babatda hyzmatdaşlygy ösdürmek meselesinde hem durk geçildi. Ezi diýarymyzda ilatyň arasynda köpçülikliň bedenteri sagalyş hereketini ornaşdyrmak şeýle hem ýurdumyzda tenis sportuny hasy ösdürmek hemde ýaýwanlandyrmak maksady bilen Aşgabat şäheriniň Olimpiýa şäherçiginiň tenis toplumyna Aziýa Tenis Federasiýasynyň 14 ýaşaçan ýetginjek oglan gyzlaryň arasynda tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkara ýarşy uluşatlyk şowgyna wesener. Halkara ýarşyna 12 döwletiň 70-den gowrak turgunlary şeýle hem sport wekiliýetleri gatnaşýar. Halkara ýarşyň geçirilýän ýeri bolan tenis toplumy Olimpiýa şäherçiginiň Demirgazygyna ýerleşýär. Bu deshada tenis boýunça halkara we milli ýarşlar ýygyderli geçirilýär. Onuň sygymlygy 4000 adamdyr. Aziýanyň Tenis Federasiýasy tarapyndan Aşgabat şäheriniň Olimpiýa şäherçiginiň tenis toplumy tenis boýunça Aziýa sewtiniň okuw turgunlaşyk merkezi diýilip aglan edildi. Şatlyk şowguny we aýdym sada çykyşlary westenen Aşgabat Open 2024 halkara tenis ýarşynyň açylyş dawarasynda Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutunyň sagdyn nesiller Tan Sopornyň, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň, aýdymsa toporlarynyň we paýtagtymyzyň ýürüýteleşdirilen sport mekdepleriniň ýaş turgunlarynyň görkezme çykyşlary görkezildi. Aşgabat Open 2024 adly halkara tenis ýarşy 2024-nji ýylyň 17-nji noýabryna çenli dowam eder. Ine mehriban müştaqlar, Ata TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyna görüşýänçek hoşda bolun.